Alim bilen tanış, bileniňi et. At çaňyna giden geler, pil çaňyna giden gelmez. At ürkön yerinden, är gorkan yerinden. Ata barka ogul ýaş, ağa barka ini. Ata dünýäsi ogula gönezlik. Ata enäniň öwretmedigini heňňam öwreder. Atal barlydan, gyýdal ýarlydan. Atasız oğlun yetim, enesiz oğlun yesir. Atı varın, ganatı var. Oğlu varın, döwleti. Atın ayan, bir goşa uç dänäni kim verer? Atı ýar şöllür, äri namys. At üçin är öler. Awçy, awçynyň ýydyndan bir aýda ýeter. Awçy näçe al bilse, aw hem şonça ýol biler. Ay şuglosy garybyň üýüne de düşer. Ayak ýüregi daşa deger, dil ýüregi başa. Ayakta bolandan agzda bol. Ayal var, öý diker. Ayal var, öý ýykar. Ayalyň emelsiz bolsa, iňňe özüň sapa götürsiň. Ay watmanka, agylyňy bekit. Gün watmanka, guýyňy bekit. Aýwyny ýaşyran, aýyňalmaz. Aýrylmaz goňşuýyňa unutgusuz söz aýtma. Az bolup dana bolandan, köp bolup diwana bol. Azyjyk derdi aş basar, agyr derdi iş. Adaşdan köp bilen adaş.